Oğuz Xanyň ýürüşleriniň esasyna parahatçylygyň külli adamzat üçin belli bahasynyň ýokdugy hakynda pikirlenýär. Ýaý, hükümdarlyk, peýkam, ilçi diýilip hasap edilipdir. Gahrman Arkadagmaz Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow. Salam ekran parahatçylygyň ýaş şaparlar akyl paýkas bäsleşine gatnaşylar, gadyrly mehmanlar. Bugün biz Gahrman Arkadagmyzyň karary netijesinde zekinli ýaşlary ýüze çykarmak maksady bilen Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň Halkara gatnaşyklar institutuna döredilen ýaş diplomatlaryň mekdebi tarapyndan gurulýan parahatçylygyň ýaş şaparlar atly akyl paýkas bäsleşigimiň birinji saýlama tapgyrynyň 7-nji oýunyny geçirýär. Akyl paýkas bäsleşigimiň 7-nji oýuny ak goýunly, gara goýunly we Memluk Türkmen döwletleriniň daşary siýasaty we diplomatiýasy atly tema bagşlanýar. Bugün hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň taryhyny, geçmişini öwrenmegimiz üçin giň mümkinçilikler döret berýär. Şunuň bilen bagly Gahrman Arkadagmaz Türkmen diplomatiýasynyň taryhyny uly orun eýlen Türkmen döwletleri barada Türkmeniň döwletlik ýörelgesi, Türkmenistan beýik pök ýolunyň ýöregi atly kitaplaryna taryhy çeşmeleri esasanyp bir näçe wajyp maglumatlary nykta geçýär. Olaryň arasynda ak goýuny, gara goýunly we Memluk Türkmen döwletleri baradaky maglumatlar biziň ata-babalarymyzyň şöhratly taryhyna uly orun eýleýär. Parahatçylygyň ýaş şaparlar atly akyl paýkas bäsleşiginiň birinji saýlama tapgyrynyň 7-nji oýuny ak goýunly, gara goýunly şeýlede Memluk Türkmen döwletleriniň daşary siýasaty we diplomatiýa atly tema bagşlandy. Bäsleşigiň başynda oňa gatnaşyjy okuwçylar üçin paýtagtymyzyň ilham seýilgäsine gedelenç gurnuldy. Institutuň jurnalistikaň nazariýeti we amaliýeti kafedrasynyň muallimi Gedelençiň dowamyna ýaş şaparlara ak goýunly, gara goýunly Türkmen döwletiniň taryhyna degişli ýadygärlikler barada gyzykly maglumatlar gurrun berdi. Esasanam gara goýunly Türkmen döwletiniň taryhyna uly ýyl galdyran akylly, paýhasly, jahanşa, hakyky barada gurrunlar okuwçylarda uly täsir galdyrdy.
Bu täsirli gezelenç ýaş saparlar üçin milli mirasymyza, taryhymyza bolan täze garaýşlary oýurdy. Hormatly bäýteşigimize gatnaşyşlar, gadyrly mehmanlar, bäýteşigimiziň başynda akyl paýhas bäýteşigimiziň saýlama tapgyryna gatnaşýan okuwçylarymyz bilen tanyş bolalım. Ceren Oraverdiýewa, Aşgabat şäherindäki dil derslerini çuňlaşdyryp öwrediýän 87-nji ýöri töleşdirilen orta mektebiniň 10-njy synp okuwçysy. Rus we ingliz dillerini bilýär, kitap okumak, surat çekmek we goşgy ýazmak bilen ýakynan gyzyklanýar. Güljahan Ananurova, Aşgabat şäherindäki dil derslerini çuňlaşdyryp öwrediýän 87-nji ýöri töleşdirilen orta mektebiniň 9-njy synp okuwçysy. İngliz we rus dillerini bilýär, kitap okumak we surat çekmek bilen ýakynan gyzyklanýar. Kümüş Täç Muhammedowa, Aşgabat şäherindäki dil derslerini çuňlaşdyryp öwrediýän 87-nji ýöri töleşdirilen orta mektebiniň 9-njy synp okuwçysy. İngliz, türk we rus dillerini bilýär, kitap okumak we kuşt oýnamak bilen ýakynan gyzyklanýar. Merjen Jumagulywa, Aşgabat şäherindäki dil derslerini çuňlaşdyryp öwrediýän 87-nji ýöri töleşdirilen orta mektebiniň 9-njy synp okuwçysy. Rus, ingliz, korey we nemis dillerini bilýär. Kitap okumak bilen ýakynan gyzyklanýar. Sport bilen meşgullanýar. Leyla Aslana Kulywa, Aşgabat şäherindäki Taparmurat Türkmen Maşadynyň ýöri töleşdirilen umum bilim berýän mektep internatynyň 9-njy synp okuwçysy. Rus, türk, ingliz we özbek dillerini bilýär. Kitap okumak we goşgy ýazmak bilen ýakynan gyzyklanýar. 2020-nji ýylda Altyn asyryň altyn degenleri atly ders bäýatlaşygyna türkmen dili we edebiýaty dersi boýunça 1-nji orna münasip boldy. Orajemal Çaryarowa, Aşgabat şäheriniň 21-nji ýöri töleşdirilen terbiýeçilik okuw mektebiniň 10-njy synp okuwçysy. Rus, fransuz we ingliz dillerini bilýär. Chemiýa we biologiýa derslerini ýakynan öwrenýär. 2020-nji ýylda Altyn asyryň altyn degenleri atly ders bäýatlaşygyna chemiýa dersi boýunça etrap tapgyryna 1-nji orna münasip boldy. Polat Muhyýew, Ahal welaýatynyň Kaka etrabynyň daşary ýurt dillerini çuňlaşdyryp öwrediýän umum bilim berýän ýöri töleşdirilen 17-nji orta mektebiniň 11-nji synp okuwçysy. İngliz we rus dillerini bilýär, kitap okumak bilen gyzyklanýar. Sport bilen meşgullanýar. 2021-nji ýylda Altyn asyryň altyn degenleri atly ders bäýatlaşygyna etrap tapgyryna chemiýa dersi boýunça 3-nji orna münasip boldy. Döwletýar Ýuzbaşyýew, Ahal welaýatynyň Akbuğday etrabynyň 16-njy orta mektebiniň 11-nji synp okuwçysy. Türk we fars dillerini bilýär, kitap okumak, taryhy ýadygarlyklary syýahat etmek we öwrenmek bilen ýakynan gyzyklanýar. 2020-nji ýylda Altyn asyryň altyn degenleri atly taslama ilmi dörejilik bäýatlaşygyna türkmen edebiýaty dersinde welaýat tapgyryna 1-nji orna münasip boldy. Oğuz yolu mün yıllıklara dowam. Oğuz yolu ağzı birligi rowan. Senasi dillerde yanlanya öwran. Oğuz yayi adalatın kemani. Oğuz okuy parahatlık kelami. Yayi baştır okuy ilçi Oğuz'un. Pendi kem olmasın dağdan doğumun. Atavava pelsepesi kovumun. Oğuz yayi adalatın kemani. Oğuz okuy parahatlık kelami. Oklar cem olanına hergi dövülmez. Bütövlük binyadıdır dövürlün. Ağzı birlik nişanına öwrülen. Oğuz yayi adalatın kemani. Oğuz okuy parahatlık kelami. Yaydan çıkan oklar gaytmaz garadan. Ok kulludur, hemrasıdır yaradan.
ulu sili bir ağzı qaradan oğuz yayi adalatın kemani oğuz okuy parahatlık kelami iller ceviz bolsa maksatlar mırat hak söyün kişiden qalar yaxşı at himayet islene çelgi güç kuvvat oğuz yayi adalatın kemani oğuz okuy parahatlık kelami dessurdur gök bilen zemini bağlan siyaset köngüllün küysüngün ağlan ilahdan peşkeş üýtgüşük hal var oğuz yayi adalatın kemani oğuz okuy parahatlık kelami çağı yayran ilim coşga kalk bugün adın zavıd etmiştir törün kalpların dostluğun eyledi dünya halkların arka dağın insan perver kelami oğuz yayi adalatın kemani Gelinin bolsa akıl paýkas bäsleşiginde adalatly eminlik etjek Häkimdarlar Geňeşiniň agzalary bilen tanyş bolalyň. Nurwerdi Amanmuradow, Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň Ýewropa ýurtlary bölüminiň geňeşçisi, adatdan daşary we dowlat ýardy ilçi. Hurmat Şommadowa, Türkmenistanyň Ilymlar Akademiýasynyň Taryh we Arheologiýa institutynyň uly ilmi işgäri. Nur Muhammed Kılıçdurdiýew, Türkmenistanyň Ilymlar Akademiýasynyň Mawtumulat Naqy Dil, Edebiýat we Milli Golýazmalar institutynyň uly ilmi işgäri. Hormatly Häkimdarlar Geňeşiniň agzalary, biz sizi bäsleşigimizde hoş gördük. Ilki bilen biz sizden ýaş çaparlarymyza niýetlenen sowal bukjasyny açyp bermeňizi haýyş edýäris. Hormatly bäsleşige gatnaşy okuwçylar, men sizi bäsleşigimiziň şertleri bilen tanyş edeýin. Bäsleşigimiz adatdaky bolşýaly 5 sany sowal-jogap menzilinden ibarat bolar. Siz her menzilde beren dogry jogabyňyz üçin Oğuz hanyň altyn peýkamyna münasip bolarsyňyz we Oğuz hanyň altyn ýaýyna tarap bir ädim öňe süýşersiňiz. 7-nji oýunyň 1-nji menzili Aqoýunly Türkmen döwletiniň daşary siýasatyna we diplomatiýasyna bagşlanýar. Hormatly bäsleşigimizde gatnaşyjylar, menzilimiziň ilkinji sowalyna jogap bermek jeren siziň paýyňyza düşýär. 9-njy sowalnama. Otluk beli söwüşi we onuň netijesi hakynda gurrun beriň. Sowalyň jogabyny bilemok. Jeren gynasakda siz sowala jogap berip bilmediňiz. Biziň sowalymyzyň dogry jogaby bolsa, Osmanly Türkmen döwletiniň beýik sultany Fatih Mehmet Gunnogor Anadolu'da özünün tesirini yitirýän Aqoýun Türkmen döwletleriniň tesirini peseltmek üçin olaryň üstüne ýürüýüşe gaýtdyar. 1473-nji ýylda Otlukbel diýen ýerde bolan söwüşde Uzyn Hasan Mehmet Fatihden ýeňilýär. Biz bolsa indik sowalymyz bilen Guljahan söýüzlenýär. 7-nji sowal. Uzyn Hasan haýsy ilçini Ýewropa hökümdarlarynyň ençemesi bilen öz adyndan gepleşikleri geçirmäge borçly edipdir. Sowalyň jogabyny bilemok. Guljahan gynasakda siz sowala jogap berip bilmediňiz. Biziň sowalymyzyň dogry jogaby bolsa, Uzyn Hasan Venesiýaly ilçi Katerina Zeno Aqoýunlaryň Venesiýadaky ilçisiniň ygtyýarlyklaryny berip, ony Ýewropa hökümdarlarynyň ençemesi bilen öz adyndan gepleşikleri geçirmäge borçly edipdir. Kümüş biz indik sowalymyz bilen söýüzlenýär. Saray hatyn kim? Onun Aqoýunly Türkmen döwletiniň diplomatiýasynyň naky orny barada gurrun beriň. Saray hatyn ol Piral beýin gyýdy we tarihçi anlaryň çakramalaryna görä hem 1405-nji ýylda doğuly, 1460-njy ýylda ýol diýip aýdylýar. Saray hatyn Aqoýunly hökümdar bolan Uzyn Hasanyň we Jahangiriň ejesi bolupdyr. We ol öz döwründe ören meşhur diplomatik dananlaryň biri bolupdyr.
Hatta Uzun Hasan daşary ýurtlar bilen diplomatik gatnaşyk gurjak bolanda hem öz ejesini ýolapdy. 1403-nji ýylda Uzun Hasan we Jahangir arasynda tatusyny uruşdurýar we uruşyň netijesinde hem Uzun Hasan öz jigsoy Jahangir'i Marjida tutsaýyp uğratýar. O eje saray hatyn hem Uzun Hasan we Jahangir'in arasyndaky uruşy çözýär. Şol sebäpli hem Akkoyun döwleti hasem ösýär. Berekella kümüş siz berilen sowaly dol we dürst ýadyda jogap berdiňiz we Oğuz Hanyň altyn peýkamyna munasip boldyňyz. Biz bolsa menizlerimin innik sowaly bilen merjensi ýüzlenýär. Ikinji sowal. Näme maksat bilen 1459-njy ýylda Uzun Hasan Osman döwletine ilçi beripdir? 1459-njy ýylda Uzun Hasanyň ýanynda Trabzon imperatorlugynyň ilçiler olar Osman imperiýasyndan özlerini salgat hakyna Anadolu'ya gidip Osmanlılar bilen gürleşmelerini Akkoyunlardan haýyş etýärler. Muny Uzun Hasan haýyşyny alýa gitmekçi bolýarsa, o da Osmanlılardan bir şäherni almak niýeti bady, şolardan bir şäherni soramak niýeti bady. Muny ilçi uğratýar Osman imperiýasyna. Osman imperiýasynyň sultany Fatih Mehmet diýer, sen öz ýurduňa bary ber, men öz sarwat meselelerini özüm çözermi. Bundan soňrasy Uzun Hasanyň ejesi Saray Hatun Osman sultanyň ýanyna özü gitýär we ondan soraýar. Muňa da Osman sultanyň gahar gelýärdi. Uzun Hasan diýär, men sen ejeňi öz ýanymda saklaýarmy. Muny edil şowa Saray Hatun Osmanlılar bilen diplomatik gatnaşyk baglaşýar, muň adyna ýasyçymen şertnamasy diýilýär. Muňa laýykdy bolsa Osmanlılar Akkoyunlara garşy, Akkoyunlar hem Osmanlılara garşy çöş etmek bolanokdy. We Osmanlılar Trabzonlar basyp almany, Akkoyunlar goşulmaly däldi. Berekella merjen siz sowaly dol we dürst ýadyda jogap berdiňiz we Oğuz Hanyň altyn peýkamyna munasip boldyňyz. Biz bolsa menzilimiziň innik sowaly bilen Leyli size ýüzlenýär. Üçüncü sowal. Ýasyçymen adyna alan ýaraşyk şertnamasy haýsy döwletleriň arasyna baglaşylýar? Bu şertnamanyň mazmuny hakynda gurrun beriň. Ýasyçymen adyny alan şertnama Osmanlılar bilen Akkoyunlar arasynda baglaşylýar we bu şertnamanyň mazmuny Uzun Hasan şäheri gabamoçy il suratýar we şo maksat bilen hem bu şertnama baglaşylýar. Leyli sizin beren jogabыңyz bilen baglykda biz hekimdarlar geňeşine ýüzlenýär. Jogabyňyz dogry, ýasyçymen Osmanlılar bilen Akkoyunlar arasynda baglanşylýar. Ýörün şu şertnamanyň netijesinde Akkoyunlar Osmanlılaryň Trabzon imperatorlugyny basyp almak üçin ýürüýüş edende şoňa goşulşmaly. Şon goşan bolsaňyz has jogabyňyz dogry bolardy. Sowalymyzyň takyk jogaby ýasyçymen şertnamasy Osman döwleti bilen Akkoyun Türkmen döwletiniň arasyna saray hatynyň araçylygyna geçirilýär. Bu şertnama laýyklykda Akkoyunlar Osmanlılara we olara degişli bolan ýerlere hüjüm etmeli däldi. Hemde Osmanlılaryň Trabzonda eden ýürüýüşine goşulmaly däldi. Biziň takyk we has anyk jogabymyz şeýledi. Siz Oğuz Hanyň altyn peýkamyna munasip bolňyz. Menzilimizin innik sowalyna Oraz Cemal siz jogap berersiňiz. Dördüncü sowalnama. Akkoyunly türkmenleriň döwletini esaslandyrjylar Oğuzlaryň haýsy taýpasyndan we olar 13-nji asyryň ahirlaryna Horasandan gaýdyp nirelerde ýerleşipdirler. Akkoyunly Türkmen döwleti Oğuzhan türkmenleriniň Bayanlar taýpasyndan öz göz başyny alyp gaýdypdyr. Bular 13-nji asyrlarda Horasandan Diyarbakır welaýatyna göç edipdirler. Berekella Oraz Cemal siz berilen sowala dogry jogap berdiňiz we Oğuz Hanyň altyn peýkamyna munasip boldyňyz. Biz bolsa menzilimizi Polat siz bilen dowam edýäris. 8-nji sowalnama. Uzun Hasan Ýewropa diplomatiýasynda öňden bäri ulanylýan haýsy ýörelgäniň pidasy bolýar? Sowalnama jogabyny bilemem. Polat gynansak-da sowala jogap berip bilmediňiz. Sowalymyzyň dogry jogaby bolsa, Uzun Hasan Ýewropa diplomatiýasynda öňden bäri ulanylýan agzyny alart da höküm sür ady bilen belli bolan ýörelgäniň pidasy bolýar.
Ýagny muňa laýyklykda ol 1472-nji ýylda Osmanlylaryň üstünden ençime ýeňişleri gazanyp, Orta Ýer deňiziniň kenarlaryna çykmagy başarýar. Emma Venesiýalılar söz beren toplu gämiler bilen oňa kömege gelmändirler. Gaýtam onuň ýeňsesinden Osmanlylar bilen gepleşik geçirýärler. Venesiýa Osmanlylardan sewda ýeňilliklerini alýar we şunuň bilen Uzyn Hasan şu siýasatyň pidasy bolýar. Biz bolsa menzilimiziň innik sowaly bilen döwletýär size ýüzlenýäris. 6-njy sowalnama. Uzyn Hasan bilen Fyodoranyň nikasy haýsy döwletler bilen diplomatik gatnaşyklary gowlandyrmaga ýardam edipdir. Uzyn Hasan ýagny ol Ýewropa döwletleriniň ýagny Rum imperatorynyň gyzlaryna öýlenipdir. Elbetde şol öýlenmekleriniň sebäbi ýagny şu ýurtlardan goşun ýyňlamak üçin Garagoýny türkmenleriň garşysyna, ýagny Osmanly türkmenleriň garşysyna şu goşun ýyňlamak üçin ulanıpdyrlar. Döwletler gynançakda sowaly näde dogry jogap berdiňiz? Biziň sowalymyzyň dogry jogaby bolsa 1465-1466-njy ýyllarda Venesiýa bilen diplomatik gatnaşyklaryň işçiňleşmegine hut Fyodoranyň uly roly bolupdyr. Hormatly bäsleşigimizde gatnaşyjylar, şunuň bilen birinji menzilimiz hem tamamlandy. Hormatly bäsleşigimizde gatnaşyjylar, biz akyl paýhas bäsleşigimiziň ikinji menziline başlaýarys. İkinji menzilimiziň sowallary Garagoýny türkmen döwletiniň daşary siýasatyna we diplomatiýasyna baglanýar. Hormatly bäsleşigimizde gatnaşyjylar, biz ikinji menzilimiziň ilkinji sowaly bilen jeren söýlenýär. 14-nji sowalnama. 1408-nji ýylyň 8-nji aprelinde haýsy döwletleriň arasynda söwüş bolýar. Bu söwüşiň taryhy ähmiýeti nämeden ibarat? 1408-nji ýylyň 8-nji aprelinde Garagoýnylar bilen Erzincan bileleşip Akgoýunlara garşy söwüş etmek isleýärler we şu söwüş bolup geçýär. Jeren gynançakda sowaly näde dogry jogap berdiňiz? Biziň sowalymyzyň dogry jogaby bolsa, Garagoýny türkmen döwleti bilen Agsak temiriň agtygynyň arasynda 1408-nji ýylyň 8-nji aprelinde uly söwüş bolup geçýär. Miranşah adyny alan Agsak temiriň agtygyny we Şahrugyň goşunlaryny Gara Ýusup derbidagyny etýär. Miranşah söwüşde öldürilýär, netijede Agsak temir döwletiniň alynky Aziýadaky agalygy gutarýar. Biz bolsa menzilimiziň innik sowaly bilen Guljahana ýüzlenýär. 13-nji sowal. Haýsy Garagoýny hökümdary Merkezi Aziýany eýilemegi maksat edinipdir. Bu maksatlaryň netijesi hakynda gurrun beriň. Garagoýnyň hökümdary Gara Ýusup Merkezi Aziýany eýlemek isläpdir. Guljahan gynançakda sowaly näde dogry jogap berdiňiz? Biziň sowalymyzyň dogry jogaby bolsa, Jahanşa. Merkezi Aziýany eýlemek maksady bilen Gara Ýusubyň ogly Jahanşa döwründe Şahruga garşy harby ýürüşler gurnalýar. Biz bolsa indiki sowalymyz bilen kümüşde ýüzlenýär. 16-njy sowal. Gara Mehmet döwründe Garagoýny türkmen döwletine haýsy döwlet uly howp salypdy? Gara Mehmediň döwründe Mongol imperatorlygynyň sultany Çingizhan Garagoýnylara uly howp salypdyr. Kümüş gynançakda siz sowala dogry jogap berip bilmediňiz. Biziň sowalymyzyň dogry jogaby bolsa, bu döwürde, ýagny Gara Mehmediň döwründe Garagoýny türkmen döwletine Agsak temiriň döwleti uly howp salypdyr. Biz bolsa menzilimiziň innik sowaly bilen merjen söýüzlenýär. 18-nji sowal. Haýsy Garagoýny hökümdary döredüjülük älemine uly ýyzgalypdyr? Oňa döredüjülük älemine nähili lakam berilipdir? Sowalyň jogabyny bilemok. Merjen gynançakda siz sowala jogap berip bilmediňiz. Sowalymyzyň dogry jogaby bolsa, Jahanşah Garagoýnly 15-nji asyryň görnükli türkmen şahyrlarynyň biri hasaplanýar. Ol özüne hakyky lakamyny alypdyr. Onuň döredüjülük älemine türkmen diline ýazylan 91 gazal, 36 rubagy, fars diline ýazylan 116 gazal, 11 müsteda miras alypdyr. Gynanmalar
Biz bolsa innik sowalymyzy Leyli siz bilen dowam edýär. 17-nji sowal. Türkmen halkyna özüne kömek sorap geleni ýa-da mihmany jan bahasyna bolsa da goramak desturunyň bardygyny taryhdan bilýär. Agzak Temir talap etse de Gara Yusufu bermedik Türkmen hökümdary kim? Bu Türkmen hökümdary Jahanşah. Leyli gynansak da siz sowala dogry jogap berip bilmediňiz. Biziň sowalymyzyň dogry jogaby bolsa Osmanly Sultany Bayezid ýyllarym. Ýagny haçanna Agzak Temir Bayezidin ilçilerini öz düşmanı Gara Yusufuň özüne berilmegini soranna Bayezid bu talaby ýerine ýetirmeýär. Biz bolsa menzilimiziň innik sowaly bilen Orazemal söýüzlenýär. 15-nji sowal. Gara Mehmet bilen artyk ogullary hökümdarlygynyň Mardin şahasynyň hökümdary Melik Zahir İsa'nın arasında näme sebäple gapma garşylyk ýüze çykypdyr? Bu gapma garşylyk nähili netije bilen tamamlanýar? Gara Mehmet artyk oğullar hökümdarlygyny siniren hökümdar hökmünde tanalýar. Gara Mehmet 1389-njy ýylda, ýagny Siriýadaky bolan söwüşde öz doguny Pir Hasan tarapyndan öldürilýär. Orazemal gynasakda sowala dogry jogap berip bilmediňiz. Biziň sowalymyzyň dogry jogaby bolsa Gara Mehmet bilen artyk ogullar hökümdarynyň gyzyna öýlenmek üçin sagçy ýollaýar. Teklibi kabul edilmän soň Gara Mehmet goşun goýallap İsa'ny ýeňýär. Ýeňlen İsa öz gyzyny Gara Mehmede mejburi durmuşa çykaryp, onuň bilen ýaraşyk baglaşmaga mejbur bolýar. Ruhdan düşmeler, biz size indiki mendirlerimize üstünlük arzu edýär. Hormatly bäsleşmede gatnaşyjylar, biz mendirimiziň indiki sowaly bilen poloda ýüzlenýär. 11-nji sowalnama. Garagoýunly Türkmen döwletini kim we nirede döretýär? Polot sowala jogap bermek arkaly siz Garagoýunly Türkmen döwletiniň şu ekranymyzda ýerleşdirilen kartasynyň üstü bilen hem onuň haýsy çäklerde emele gelendigini görkezip bilersiňiz. Garagoýun Türkmen döwletiniň Bayram Hoca tarapyndan döredilip, şu wagt Azerbaýjan, Ermenistan ýerlerinde ýerleşende çakdam edilýändir. Polot gynasakda sowala dogry jogap berip bilmediňiz. Biziň sowalymyzyň dogry jogaby bolsa Garagoýunly Türkmen döwleti 1380-nji ýylda haçanna Bayram Hoca Türkmen ýoğulundan soň onuň ogly Gara Mehmet tarapyndan häzirki Wanyň töweregine döredilýär. Ruhdan düşmeler, biz bolsa menzilimiziň innik sowaly bilen döwletýar söýüzlenýär. 10-njy sowalnama. Haýsy hökümdaryň döwründe Garagoýunly döwleti güýçli döwlete öwrilýär. Haýsy çäkler döwletiň düzümine birikdirilýär. Garagoýunly Türkmenleriň hökümdary Gara Yusuf döwletini dolandyran ýyllarynda döwlet tanalma derejede güllap ösýär we özgörýär. Şeýlelikde ol köp ýerler ýagny özüne birikdirýär. Şonuň bilen birlikde Häzirbeýjany, Anadolu ýerlerini, şonuň bilen birlikde Temirleriň köp böleklerini elýärler. Berekella döwletýär, siz berilen sowala dogry jogap bermegi başardyňyz we Oğuz hanyň altyn peýkamyna münasip boldyňyz. Hormatly bäsleşmede gatnaşyjylar, gaderly mehmanlar, biz bäsleşmediň 3-nji menziline tarap ýola rowany bolýar. Bäsleşmediň 3-nji menziliniň sowallary Memluk türkmenleriniň döwletiniň daşary siýasatyna we diplomatiýasyna bagşlanýar. Jeren menzilimiziň ilkinji sowalyna jogap bermek ýene-de siziň paýyňyza düşýär. Eliňizdäki sowaly açyp bilersiňiz. 21-nji sowal. Aýny Jalut söwüşi kimleriň arasynda bolýar? Bu taryhy söwüş barada gurrun beriň. Aýny Jalut söwüşi Sipizin Kutuz bilen Mongollaryň arasyndaky bolup geçen söwüş. Bu söwüşde Sipizin Kutuz ýeňiş gazanýar we onuň adyna Muzaffar diýen adym berýärler. Ýeňici diýen manysynda. Berekella Jeren, siz berilen sowala dogry we dürüst ýagdaýda jogap berdiňiz. Elbetde 1960-njy ýyla bolup geçen Aýny Jalut söwüşi Jelaletdin Meňburnyň döwründen soňky Mongollaryň üstünden gazylan ikinji ýeňiş hasaplanýar. Şu Aýny Jalut söwüşi ýanky dogry elläkeşdiň Çingiz hanyň agtygy Hulagu hanyň Ketbuga diýen serkerdesi bilen ýanky Memluklar tarapyndan da Seyfetdin Kutuz, Şamat Sultan diýýär.
şu aynı jalut diýen ýerde sewoş bolýar. Bu sewoş umuman İslam taryhyna, Türkmen taryhyna gaty uly ähmiýeti eýe sewoş. Şu sewoş şol taryhyň akymyny üýtgeden sewoş diýip belläkesem ýalňyşmakmy kalkýan. Sebäbi Mongollar eýäm şol aňyrdan täze han bellenen soň Mengu hanyň döwründe ikinji batwarjylykly sewoşlara başlaýarlar da şonu eýäm ilki Orta Aziýa soň Horasany soň Şamy ýani Siriýanyň töwerekden eýelip eýäm şu Misrň Bagdady ýykýarlar soň Misrň eýäm alkymyna gelip eger şu taýda türkmenler şu Mongollaryň öňünde durup şolary ýa-da terpikdirmedik bolsa eýäm ençeme ýene ýa-ni demiradyk Afrika üstübilen dowam edip ençeme halklar gyryljakdy. Ençeme weýrançylyklar boljakdy. Şol Mongol sowuşyna mahsus bolan bir topar weýrançylyklar boljakdy. Şoň üçin ýa-ni taryh maglumatlarda da şu Seyfeddin Qutuz Jelaleddiniň ýegeni diýip aýdylýar. Bu bolsa şu ýa-ni ýeňilmezek Mongol goşunyny ýeňip bolýanlygyny subut edýär. Jelaleddiniň aryny alyp başaran bek ýa-ni Türkmen sultany Seyfeddin Qutuz şol döwrüň halklaryny İslam alemine ruhlandyrýar. Şondan soňra ýa-ni Memluk goşuny Mongollary Şamdan, Anadolu'dan hem yerden olary gowy çykarýarlar. Halipamız berim gyzykly maglumatlaryňyz üçin biz size köp sag bolsun aýdýarys. Hormatly bäsleşigimizde gatnaşyjylar, biz mendirmediň inniki sowaly bilen Guljahan söýülýär. 19-njy sowal. Memluk sözüniň asyl manysy näme? Memluk sözü Arap dilinden qul diýip aňladylýar. Berekella Guljahan, siz berilen sowaly dogry jogap bermegi başardyňyz we Oğuz hanyň altyn peýkamyna münasip bolňyz. Biz bolsa menzilimiziň inniki sowaly bilen kümüş söýüzlenýär. 22-nji sowal. Memluk Türkmen döwleti haýsy döwletiň dowamy? Bu döwletiň ilkinji sultany kim hasaplanýar? Ol hakynda gurrun berin. Memluk döwleti Eýubularyň dowamy bolup, onuň ilkinji sultany Şejaretdur diýip hasaplanýar. Döwlet 1250-nji ýylda dörer. Eýubular sultanynyň hökümdary bolan Necmetdin Eýubunyň aýaly bolan Şejaretdur onuň ilkinji sultany diýip hasaplanýar. Berekella kümüş, siz berilen sowala dogry jogap berdiňiz we Oğuz hanyň altyn peýkamyna münasip bolňyz. Biz mendirmediň inniki sowaly bilen merjene ýüzlenýär. 24-nji sowal. Memluk sultany Beýbars Mongol tatarlary derbi dagyn eden soň ilkinji bolup näme hili perman çykarypdyr? Sowalyň jogabyny bilemem. Merjen gynan taqdysy sowala jogap berip bilmediňiz. Biziň sowalymyzyň dogry jogaby bolsa, Memluk sultany Beýbars Mongol tatarlaryny derbi dagyn eden soň ilkinji bolup çykaran permany adamlaryň milletine, renkine, dini inancına seretmezden birek sıylamak ve hormatlamak barada bolupdyr. Ruhtan düşmäň, biz size inniki mendillerimizde üstünlük arzu edýäris. Biz bolsa mendilimiziň inniki sowaly bilen Leyla ýüzlenýäris. 27-nji sowal. Memluklar ýürüýte okudylyp, terbiýe berilip, hem harby, hem bilim tarapdan kämil edilip taýýarlanypdyr. Memluklaryň şol okuwy tamamlaýyş dawrasy nähili geçirilipdir? Memluklar döwründe olara ýürüýte harby tälimleri beripdirler, olara otabegler diýilipdir. Olaryň okuwlary tamamlaýyş çäresi bolsa, okuw ýylynyň dowamynda nämeler öwredilen bolsa, şolar boýunça synaga alınıp, olar okuwy tarandan soň ýürüýte hökümdarlaryň ýanlarynda iş galýar. Leyla gynan taqdysy berilen sowala näme dogry jogap berdiňiz? Biziň sowalymyzyň dogry jogaby bolsa, memluklaryň okuwy tamamlaýyş dawrasy toý ýaly geçirilipdir. Oňa hatda sultan, emeldarlar, serkerdeler gatnaşypdyr. Okuwy tamamlananlara erkinlik şehadatnamasy, ýagny şehadetu ataka ýa-da şehadetu itaq atly erkinlik şehadatnamasy gowşurylypdyr. Her memluga ýara, bedew, ýürüýte lewat berilipdir. Hemde olara ýürüýte döwletiň içinden emlak bölünip berilipdir. Diňe şondan soň ol atyk, ýagny boşadylan erkin diýilip atlandyrylypdyr. Bu bolsa memluklaryň şol okuwy tamamlananynyň alamaty bolupdyr. Ruhtan düşmäň, biz size inniki mendillerimize üstünlük arzu edýäris.
Biz bolsa menzilimizi Oraz Cemal siz bilen dowam edýäris. 26-njy sowalnama. 1516-1517 ýyllardaky Halapda we Reýdaniýede haýsy döwletleriň arasynda söwüş bolýar, söwüşleriň netijesi nähili oturýar? 1516-1517 ýyllar aralygynda Halapda Reýdaniýa söwüşini Osmanlı imperiyasy bilen Memluklaryň arasynda söwüş bolýar. Bu söwüşde Memluklar ýeňişe bar bolýar. We şeýlelikde Memluklar Türkmen döwleti sinýär. Berekella Oraz Cemal siz berilen sowaly dol we dürüst ýagdaýda jogap bermegi başardyňyz we Oğuz Hanyň altyn peýkamyna münasip boldyňyz. Hormatly bäýteşimize gatnaşyjylar, biz menzilimiziň inniki sowalyny bilen Polat siz bilen dowam edýäris. 20-nji sowalnama. Halif al-Muqtasim näme sebäpli Memluk türkmenleri üçin ýörüýte şäher gurdypdyr? Bu şäher nähili atlandyrylypdyr? Sowalnama jogabyny bilemem. Polat sowaly jogap berip bilmediňiz. Biziň sowalymyzyň dogry jogaby bolsa, Halif al-Muqtasim bir özünnäki memluklaryň sany 10 miňlerçe bolupdyr. Ýagny bu döwürde paýtaxt şäher Bagdatda memluklar haskem artypdyr. Ýollarda dıknyşyklar peýda bolup başlapdyr. Muny gören Halif al-Muqtasim memluklar üçin täze bir şäheriň gurulmalygyny düşünipdir we oňa Surra min Raa, ýagny görün şatlanır, görün begener diýip at beripdir. Soňra bu şäheriň ady köp gaýtalanypdyr we gysgaldyryp Samara şäheri adyny alypdyr. Memluk düzgünü ýanky ulgamy meşa terbiýelep harway taýdan hem ahlakdan terbiýelep memluk geçirmek döwrüş eýem Muqtasimden märi gelýär. Olar esasen şu Muqtasim türkmenlere has bil waglapdyr. Türkmenlerden esker goşun taýarlapdyr. Sebäbi parslar bilen parslary anam ýok diýem, araplarym häkimede göz berýärdi şoň üçin türkmenler has wepaly hem anamdar görüp şol türkmenlerden şu memluklar getirip terbiýelep yetişdiripdir. Ýöne Misirdaky ýanky türkmen döwleti, memluk döwleti bilen baglanşykly ýeri ýok. Ýanky Bagdat halifining döwleti 9-njy asyrda bolup geçýärdi. Halipamyz bu döwür barada beren gyzykly maglumatlaryň üçin biz size köp sag bolsun aýdýarys. Biz bolsa menzilimiziň inniki sowaly bilen döwletýar söýüzlenýäris. 20-nji sowalnama. Haýsy taryhy maglumatlar Memluk Sultany Beýbarsyň ökde diplomat bolanlygyny tasdiklaýar? Bir näçe misallar getirin. Meniň soraga jogabym Memluk türkmenleriň ustat hökümdarlaryny we hem beýbarslar, ýagny taryh tesmelerde onuň diplomat bolanlygyny alimlerimiz aýtýar. Şonuň bilen birlikde onuň ýagny Ýewropa döwletleriniň bir näçeleri bilen ýagny diplomatik gatnaşyklarda bolanlygy şeýlelikde onuň diplomatik gatnaşyklar bilen aýdyp şol öz ýurdunyna diňe parahatçylygy ýoly goýanlygyny aýdylýar. Döwletýar gynançakda siz sowala dogry we dürüst ýagdaýda jogap berip bilmediňiz. Biziň sowalymyzyň dogry jogaby bolsa, Memluk Sultany Beýbars Misirdaky we Siriýadaky häkimetini berkitmek üçin Bagdatdaky Abbas halifligini Misire bagly edipdir. Mongollara garşy Altyn Orda bilen, Haçparazlara garşy bolsa Bizantiýa imperatory bilen lalaşyklara baglaşypdyr. 1262-nji ýylda Altyn Ordanyň hökümdary Berke Hana ilçi ýollap, ony islam dinini uymaga çağırıpdyr. Rum Seljuklarynyň sultanlygy Gürcü şahlary bilen diplomatik gatnaşyklary ýola goýupdyr. 1262-nji ýylda Bizantiýanyň imperatory Mikhail Palyolog 8-nji bilen Misiriň sewda gemileriniň Gara deňizine erkin geçmegi hakda şertnama baglaşypdyr. Siciliýa karoly Manfredom Gogenstafen bilen dostlukly gatnaşyklary saklapdyr. Ene şu misallar Sultan Beýbarsyň nähili derejede ökde diplomatlygyny aýdyn açyk görkezýär. Hormatly bäýteşimize gatnaşyjylar, ene şunuň bilen hem 3-nji menzilimiz tamam boldy. Hormatly ýylyşlar, bäsleşigimiziň geçen sanyna siziň üçin sany ulgam arkaly sowal ködürläpdik. Eğer togry bege söwüşde gorkeden edermenlik üçin nähili dereje berilipdir diýilen sowala siziň işen gatnaşmaňyz netijesinde elektron salgymyda şeýle hem gysga belgimide köp sany dogry jogaplar gelip gowuşdy. Olar Altınay Öwezova, Lewap vilayetiniň Hojamad etrawynyň ýaşaýjysy.
Läle Töreýewa, Maru welaýatynyň Maliýa ykdysady orta hünär okuw mektebiniň 1-nji ýyl talyby. Täçmurat Bugaýew, Balkan welaýatynyň Hazar şäheriniň ýaşaýjysy. Nowruz Gurbanow, Aşgabat şäheriniň 33-nji orta mektebiniň 10-njy synp okuwçysy. Şabiwi Söyinowa, Balkan welaýatynyň Bereket şäheriniň 1-nji orta mektebiniň 10-njy synp okuwçysy. Hemde Aýjaran Annegelliýewa, Aşgabat şäherindäki Saparmurat Türkmen maşadynaky ýürütüleşdirilen umum bilim berýän mektep internatynyň 11-nji synp okuwçysy. Biz bäsleşigimiziň geçen sanyna berilen sowalar dogry jogap beren ýyleşlerimizi ýene birgedek tüýsürekden utlaýar. Hormatly ýyleşler, bäsleşigimiziň şu ýerine siziň üçin taýýarlanan sowalymyzy sany ulgam arkaly dikkatiňize ýetirýäris. Men Türkmenistanyň Alimler Akademiýasynyň Taryh we Arheologiýa institutynyň alim katibi Gowhar Geleniwa. Meniň size berjek sowalym şeýle. Akgoýunly Türkmen döwleti näçinji ýyllar we kim tarapyndan esaslandyrylypdyr? Siz öz jogaplaryňyzy Parahatçylygyň chaparlar@gmail.com elektron salgymyza şeýle hem 0561 gysga belgimize ugradyp bilersiňiz. Biz sizden geljek jogaplary garaşýarys. Hormatly bäsleşigimize gatnaşyjylar, biz oýnumuzy 4-nji mendilimiz bilen dowam edýäris. 4-nji mendilimiziň sowallary Akgoýunly we Garagoýunly türkmen döwletleriniň özara gatnaşyklaryna we döwlet dolandyrşyna baglanýar. Biz mendilimiziň ilkinji sowaly bilen Jeren söýüzlenýär. 32-nji sowalnama. Haýsy hökümdaryň aradan çykmagy, Akgoýunly türkmenleriň hökümdary Gara Ýülük Osmanly arkaýynlyk, rahatlyk döredýär. Şondan soň ol nirelere eýeleýär. Gara Ýüsuwyň aradan çykmagy bilen Gara Ýülük Osman arkaýynlaşýar we Erdinjany eýeleýär. Jeren biz siziň beren jogabyňyz bilen baglykda täkimdarlar geňeşine ýüz tutýar. Täkimdarlar geňeşi söz sizden. Sowalyň esasy birinji bölegine dogry jogap berdi, ondan ikinji bölegine ýanky bir şäher dogry aýtdy Erzinjan diýip. Ýöne başga da bir giden şäherler bar. Ýöne dogry diýip atap etsek bolam hali. Jeren täkimdarlar geňeşiniň kararyny dinledik we biz sizi beren dogry jogabyňyz bilen gutlaýarys we siz o sanyň altyn peýkamyna munasyp bolýarsyňyz. Garagoýunly türkmenleriň hökümdary Gara Ýüsuwyň aradan çykmagy bilen Akgoýunly türkmenleriň sultanlygyna Gara Ýülük Osmanly arkaýynlyk, rahatlyk döredýär. Şondan soň Gara Ýülük Osman 1421-nji ýylda Ruhany, 1424-nji ýyllar Terjil bilen Silwany, 1425-nji ýylda Erdinjany basyp alýar. Şeýlelikde Akgoýunly türkmen döwleti güýç kuwaty, baýlygy Ýewropada, Aziýada belli bolup uğran güýçli sultanlyga öwrülýär. Biz bolsa mendilimiziň inniki soragy bilen Güljahan söýüzlenýäris. 33-nji sowal. Akgoýunly türkmen döwletiniň hökümdary Uzyn Hasanyň döwründe kanunnama, kanunlar ýygyndasynyň ýazylmagynyň sebäbi we ähmiýeti hakynda aýdyp beriň. Sowalnamaň jogany bilemem. Güljahan, gynansak-da siz sowala jogap berip bilmediňiz. Biziň sowalymyzyň dogry jogaby bolsa, merkezleşdirilen döwlet edarasynyň gowşamagy, taýpa tiýere ketgudalarynyň edenetdilikleri, halkyň salgytlardan näge ilerligi, belli kanunyň, belli bir düzgüniň ýoklugy sebäpli kanunnama, kanunlar ýygyndysy kabul edilýär. Bu kanunlar ýygyndysynyn kabul edilmegi netijesinde merkezleşdirilen döwlet berkäp, döwlet gaznasyna tölegleri ýygnamak bilen baglanyşykly ähli meseleler aýdynlaşyp, belli bir ulgama getirilýär. Ruhdan düşmeler, biz size indiki menzillerde üstünlükleri arzu edýäris. Biz bolsa menzilimiziň indiki sowaly bilen kümüş size ýüzlenýär. 30-njy sowal. Akgoýunlylar bilen Garagoýunlylaryň arasynda haýsy ýerleri eýlemek ugruna ýyzy giderli söwüşler bolupdyr. Kümüş bu sowalyň jogabyna siz karta arkaly hem jogap berip bilersiňiz. Akgoýunly we Garagoýunly türkmenler arasynda esasy Diyarbakır ugruna köp söwüşler etýär. Azerbaýjan ugruna esas söwüşler etýär we Ispahan üçin Garagoýunly we Akgoýunly arasynda esas söwüşler etýär we iň sonunda bolsa 1467-nji ýylda Uzyn Hasan tarapyndan tutuş Garagoýunly döwleti Akgoýunlyň eline geçýär. Uzyn Hasan tutuş Garagoýunlylary basbarandan soň Töwride möhür paýtasy diýip kabul etýär.
Kümüş sizin beren jogabыңyz bilen baglypda biz Pekimdarlar Geňeşine ýüz tutýar. Pekimdarlar Geňeşi söz sizden. Kanaatlaryňyzy kabul edýär. Kümüş görüşmez ýaly biz Pekimdarlar Geňeşiniň kararyny dinledik. Pekimdarlar Geňeşi sizin beren jogabыңyzy kanagatlanarly diýip eglan etdiler. Biz bolsa sowalyň anyk we takyk jogabyny koýarys. Aqoýunlar bilen gara goýunlaryň arasynda Ermenistanyň, Häzirbeýjanyň, Kürdistanyň ýerlerini eýlemek uğruna iýdi giderli söwüşler bolupdyr. Biz sizi sowaly beren dogry jogabyňyz bilen gutlaýar. Biz bolsa menzilimiziň innik soragy bilen merjensi ýüzlenýäris. 35-nji sowal. Aqoýunly döwletiniň hökümdary Jahangir gara goýunlaryň tawinlygyny kabul edip, ılalaşyga razy bolanyny Aqoýunlardan kim oňa garşy çykypdyr? Bu gapma garşylygyň netijesi näki tamamlanýar? Ardaki Jahangir ýerine aljak bolar. Gara goýunlarda olary Aqoýunlary diýär ki, siz bize tawin alsaňyz biz o ýeri berjek diýär. Jahangir muňa razy bolýar we gara goýunlara boyun eýjek bolýar we onuň dogany Uzyn Hasan 1453-nji ýylda Azerbeýjanlaryň kömegi bilen Jahangir tahtdan aýyrýar. Munda Jahangiriň gahry gelýärde Jahanşahdan öz doganyň üstüne gitmek üçin goşun çöpletmäge kömek soraýar, o da kömek etýär. Ýöne Uzyn Hasan olary urşuny gowgalan ýatyrýar. 1457-nji ýylda bolsa Uzyn Hasan Jahangiri marjyna uğratýar. Bulan arasyny gowlaýan bolsa eje Sara hatmy bolýar. Berekalla merjen siz berilen sowala dol we dürst ýagdaýda jogap berdiňiz. Şeýle hem Oğuz hanyň altyn peýkamyna munasyp boldyňyz. Biz bolsa menzilimiziň innik sowaly bilen Leýlisi ýüzlenýär. Sowalnama 34. Türkmen desturlaryny dowam etdiren Aqoýunly hökümdary Uzyn Hasan döwlet paýdagyna haýsy nyşany ýerleşdiripdir? Aqoýun hökümdary Uzyn Hasan özleriniň paýdaklarynda Aqoýunyň şeklini ýerleşdiripdirler. Leyli qıynan saqta siz sowala näde jogap berdiňiz? Biziň sowalymyzyň dogry jogaby bolsa, hökümdar Uzyn Hasan bayındyrlaryň gadymdan gelýän tagmasyny döwlet nyşanyny Aqoýunly döwletiniň baýdagyna nyşan hökmünde goýdurypdyr. Biz bolsa menzilimizi Oraz Jamal siz bilen dowam edýär. 37-nji sowalnama. Aqoýunlaryň köşk taryhçysy Abu Bekir Tehrani Saray hatynyň Aqoýunlaryň garşydaşy gara goýunly hökümdaryň Jahanşahnyň ýanyna gidenligi hakynda maglumat berýär. Şol ýerden ol Uzyn Hasana nähili habary berýär? Abu Bekir Tehrani taryhçy, Aqoýunlaryň taryhyny ýa-da şahsiýet hökmünde tanalýar. Bu Saray hatynyň ýanyna barmagyny Saray hatyn Jahanşahnyň ýanyna baranda ol Uzyn Hasana çözmezlik hakynda, ýagny ol Saray hatyn ustad şol meşhur diplomat hökmünde tanalýar. Ol Uzyn Hasana şol Jahanşahnyň ant maglumat bilemez. Orajimal gıyna taqda sowala jogap berip bilmediňiz. Biziň sowalymyzyň dogry jogaby bolsa, Saray hatyn şol ýerden Jahangir Mirza bilen birlikde eger gelseňiz ýeňiş sizinki eglenmän gelin mazmunyna hat uğratýar. Bu hatyň netijesinde Uzyn Hasan Saray hatynyň üşükligi we strategik taýdan öňden görjüligi netijesinde garşydaşyny ýeňmek başarýar. Biz bolsa innik sowalymyz bilen Polat size ýüzlenýär. 37-nji sowalnama. 1435-nji ýylda kimleriň arasynda söwüş bolýar? Bu söwüşiň netijesi nähili oturýar? Aqoýunlar temirler arasynda şol geçýändir. Şoň esasynda birinji söwüşde 5000 oşunlyk we garşy 20000 oşunlyk sonra bolsa ikinji oşunda Aqoýunlar hem ýeňişe allanýandyr. Polat gıynan saqta sowala näde jogap berdiňiz? Biziň sowalymyzyň dogry jogaby bolsa, 1435-nji ýylda Gara Ýülük Osman Gara Ýusufyň ogly İskender bilen söwüşde ýeňilýär we öldürilýär. Netijede onuň oglarynyň hersi ülkäniň bir häkimligini özüne ýereden alýar. Biz bolsa menzilimizdäki soňky sowal bilen döwlet ýary ýüzlenýär. 29-njy sowalnama. Jahanşah döwründe gara goýunlaryň içki agdalyklyklaryndan haýsy döwlet ýerlikli peýdalanmagyň kötdesinden gelýär we onuň netijesi nähili bolýar? Jahanşahnyň döwletiniň içki agdalyklарyndan peýdalanmagy, ýani Aqoýunly türkmenleri kötdesinden gelýär. Yani esas olaryň netijesinde bolsa Aqoýunly türkmenler, gara goýunly türkmenler ýerler basalmak siýasaty netijesinde. Berekella döwlet ýar siz sowala dogry jogap berdiňiz we Oğuz hanyň altyn peýkamyna nasyp boldyňyz.
Hormatly bäsleşigimizde gatnaşyjylar, gadyrly mehmanlar, ine şunun bilen bäsleşigimiziň 4-nji mendili hem tamam boldy. Hormatly bäsleşigimizde gatnaşyjylar, gadyrly mehmanlar, ine biz bäsleşigimiziň 5-nji mendiline hem gelip ýetdik. Bäsleşigimiziň şu ýerine 5-nji mendilimizde gatnaşmaga hukuk kazanan okuwçylarymyzy yglan etmek üçin Häkimdarlar Geňeşine uly hormat bilen söz bereliň. Hormatly bäsleşige gatnaşyjy ýaşlarymyz, 4-nji tapyryň netijeleri boýunça Güljahan, Leyli we Polat dagy bäsleşigi dowam etdirmekden galýarlar. Emma 2 hemde 3 peýkam kazanmak başaran Jeren, Kümüş, Merjen, Oraz Cemal hemde döwletýar dagy bäsleşigi dowam etdirýärler. Siziň hemmäňize üstünlikleri arzu edýär. Hormatly bäsleşigimizde gatnaşyjylar, Häkimdarlar Geňeşiniň kararyna laýyklykda häzir 5 tane gatnaşyjymyz 5-nji mendilimizde sowallara jogap bererler. Biziň 5-nji mendilimiziň sowallary bolsa ak goýunly, gary goýunly we memluk türkmen döwletleriniň sebit we dünýä siýasatyna ýetiren täsiri barada bolar. Beşinci mendilimizin ilkinci sowalyna Jeren jogap berer. 1250-1382 ýyllarda memluk türkmenleriniň döwletine dowam eden Bahry şahasynyň memluklarynyň aýratynlygy nämeden ibaret? Bahry memluklarynyň döwründe Melik Sadyk hukmdarlyk etipdir. Jeren gynançakly sowala näde dogry jogap berdiňiz? Biziň dogry jogabymyz bolsa, Bahry memluklary arasy Oğuz ýigitlerinden düzülip, şol wagtlarda Müsürde arasy türkmenler hukmdarlyk edipdirler. Olar Bahry diýilmekleriniň esasy çeşmeleriniň biri, olar şol döwürlerde Nil derýasynyň boyunnaky galada terbiýelenipdirler. We başga bir çeşme laýyklykda bolsa, Bahry diýilmeginiň esas sebäbi olaryň deňiz üstü bilen, ýani Müsüre getirilenligi baradaky çaklamalar bar. Biz bolsa menzilimizi Kümüşde bilen dowam edýäris. 38-nji soraw. 1473-nji ýylda Venesiýadan ak goýunly köşküne ýollanan ýylçy Josafat Barbaro nähili tawşyryk berilipdir. Ak goýunlaryň hukmdary Uzun Hasan bir näçe döwletler bilen gowa aratnaşyk saklapdyr. Venesiýanyň hukmdary Uzun Hasana ýylçy ýollaýar. We onuň ýylçysini bolsak asly Venesiýa bolan Katerina Zena karşılap alýar. Kümüş gynançakly sowaly näde dogry jogap berdiňiz? Biziň sowalymyzyň dogry jogaby bolsa, Venesiýadan ak goýunly köşküne ýollanan ýylçy Josafat Barbaro şeýle tawşyryk berilýär. Hükümdaryň ejesi bilen duşşuň. Oňa bolan hormatymyzyň çäksizligini mälim ediň. Sowgatlarymyzy ýetiriň. Netijede onu Venesiýa amatly bolan işe, ýagny Osman imperiýasy bilen urşa çekmäge meýillenirin. Ýylçynyň tawşyrygyna şeýle sözler bardy. Biz bolsa inki sowalymyz bilen Merjen söýlenýär. 41-nji sowal. Beýbars Eýuply eskerleriniň begi hökmündäki ilkinji üstünliklerini 1250-nji ýylda Mansurda we Fariskurda görkezýär. Ol nähili harby üstünlik bolupdyr. Bu sowalyň jogaby bilemem. Merjen gynançakly sowala jogap berip bilmediňiz. Biziň dogry jogabymyz bolsa, Beýbars Eýuply eskerleriniň begi hökmünde haçly ýürüşleriň serkerdesi Fransuz karoly Ludovic 9-njyny ýesir alýar. Soňra karol ummasyz möçberde paş töläp ýesirlikden maşaýar. Bu bolsa şol wagtda Beýbarsyň uly üstünlikleriniň biri bolýar. Biz bolsa menzilimiziň inniki sowaly bilen Oraz Cemal söýlenýäris. 42-nji sowal näme? Memluklaryň taryhy sahnadaky göz gamaşdyrjy üstünlikleri kazanmagyna haýsy ulgamyň orny uludur? Memluklaryň taryhy üstünliklerini kazanmaklygyna Atabeylik ulgamy uly orny eýlepdir. Berekella Oraz Cemal, siz berilen sowala dogry jogap berdiňiz we Oğuz hanyň altyn peýkamyna munasyp boldyňyz.
Hormatly bäsleşik gatnaşylar, menzilmeden innik soragy bilen biz döwlet ýary ýüzlenýär. 40-njy sowalnama. Taryhçy Neşri'nin ýazmagyna görä, Uzyn Hasan ölüm ýatsygyna ýatan wagty ogullaryna näme diýip wesiýet edýär. Sowala berjek jogabym, şol Uzyn Hasan ölüm ýatsygyna ýatanyny elbetde, ýagny olar Oğuz taýpasyndan gaýdyp, şol Oğuz han atamyň şol ağda berilip, elbetde parahatçylyk däplerini ýöredip, elbetde ogullaryna elmidama biregi gollamagy şeýlelikde her bir düşmanyň garşysynda özüňi ağda beriligi, ýagny teklip edip, şol Uzyn Hasan öz ogullaryny wesiýet etýär. Döwlet ýar gynansak da sowala näde ol jogap berdiňiz? Biziň sowalymyzyň dogry jogaby bolsa, taryhçy Neşri şeýle belläp geçýär. Uzyn Hasanyň ölüm ýatsygyna soňky wesiýeti şeýle: Osman ogullary bilen asla uruş etmem. Bu Uzyn Hasanyň iň soňky sözleri bolýar. Hormatly bäsleşigimize gatnaşyjylar, gadyrly mehmanlar, ine şunuň bilen bäsleşigimiziň 5-nji mendeli hem tamam boldy. Gelin äzir bolsa, bäsleşigimiziň netijelerini yglan etmek üçin Pekimdarlar Geňeşiniň agzalaryna uly hormat bilen söz bereliň. Hormatly bäsleşige gatnaşyjylar, ýaşlarymyz, netije boýunça aýtsak, şunki bäsleşigimiziň 1-nji tapyrynyň 7-nji oýunyň jemleri boýunça 2 tane okuwçymyz Aşgabat şäheriniň dil derslerini çuňlaşdyryp öwredýän 87-nji ýöretilişdirilen orta mektebiň 9-njy synp okuwçysy Täs Muhammedowa Kümüş 1-nji ýere, şeýle hem Aşgabat şäheriniň 21-nji ýöretilişdirilen okuw terbiýeçilik mektebiň 10-njy synp okuwçysy Şahryýarowa Oraz Cemal 2-nji ýere munasip boldylar. Gazanan ýeňişlerle mutluýar we öňümüzdäki yarım final hem final ýarışlarynda bu netije görmekler üçin hem bir taýinlanmaklaryny we üstünlük kazanmaklaryny arzu edýär. Hormatly bäsleşigimize gatnaşyjylar, gadyrly mehmanlar, görüşüňiz ýaly biz Pekimdarlar Geňeşiniň kararyny dinledik. Kümüş, Oraz Cemal biz sizi gazanan ýeňişiňiz bilen tüýsürekden mutluýarys. Geligini bolsa bäsleşigimiziň şu ýerine parahatçylygyň, türkmen diplomatiýasynyň nişanyny öwrülen Oğuz hanyň altyn ýaýyny we peýkamyny gallyrmak dawarasyny geçireliň. Hormatly bäsleşigimize gatnaşyjylar, gadyrly mehmanlar, gelinini bolsa, bäsleşigimize gatnaşan ýaş çaparlarymyza himaýetkarlarymyz tarapyndan taýýarlanan sowgatlaryň gowşurylyş dawarasyny geçireliň. Hormatly mehmanlar, bäsleşige gatnaşyjy ýaşlarymyz, ýaş diplomatlar mektebiniň gatnaşmagyna parahatçylygyň ýaş çaparlary akyl paýhat bäsleşiginiň 1-nji tapyrynyň ak goýunly, gara goýunly memlük türkmen döwletleriniň daşar siýasaty we diplomatiýa tematy boýunça geçirilen 7-nji oýunyň jemlerini jemleýäris. Şu münasibetli Türkmenistan Daşary işler ministrliginiň Halkara gatnaşyklар institutynyň şuňky bäsleşigimize gatnaşyjy ýaşlarymyza taýýarlan ýörüýte şahadatnamany goşulýarys. Ahal welaýatynyň Akbuda etrawynyň 16-njy orta mektebiň 11-nji synp okuwçysy Döwletýar Ýüzbaşyýew Aşgabat şäherindäki dil derslerini çuňlaşdyryp öwredýän 87-nji ýöretilişdirilen orta mektebiň 10-njy synp okuwçysy Jeren Orazberdiýewany Aşgabat şäherindäki dil derslerini çuňlaşdyryp öwredýän 87-nji ýöretilişdirilen orta mektebiň 9-njy synp okuwçysy Merjen Jumaguliýewany Aşgabat şäherindäki Taparma Türkmen aşadynyňky ýöretilişdirilen umum bilim berýän mektep internatynyň 9-njy synp okuwçysy Leyli Astana Kuliýewany Aşgabat şäherindäki dil derslerini çuňlaşdyryp öwredýän 87-nji ýöretilişdirilen orta mektebiň 9-njy synp okuwçysy Güljahan Annanurowany şeýle hem Ahal welaýatynyň Kaket raýonunyň daşary ýurt dillerini çuňlaşdyryp öwredýän 17-nji orta mektebiň 11-nji synp okuwçysy Polat Muhyýewi Türkmenistan Daşary işler ministrliginiň Halkara gatnaşyklary institutynyň ýörüýte şahadatnamasy bilen seýleýär. Ede şonuň ýalda
Türkmenistan Daşary İşler Ministrliginiň Halkara Gatnaşyklary Institutunyň hormat atlary bilen şuňky bäýatleşigimiziň ýeňijileri bolan Aşgabat şäheriniň 21-nji ýürütdürüşdirilen terbiýeçilik okuw mektebiniň 10-njy sınıf okuwçysy Uraz Cemal Şahriyarowany we Aşgabat şäherindäki dil derslerini çuňlaşdyryp öwredýän 87-nji ýürütdürüşdirilen orta mektebiniň 9-njy sınıf okuwçysy Kümüş Täs Muhammedowany degişdilikde 2-nji we 1-nji ýerlere munasip bolanlygy üçin Halkara Gatnaşyklary Institutunyň ýörüte hormat atlaryny teýleýär. Biz inniki ýarışlarymyzda da, inniki bäýatleşlerimizde de gatnaşycılara bu taýinlenýän uğurlar boýunça, mowdular boýunça ýeti taýinlik görmeklerini, wekillerini açyk görkezmeklik üçin üns bilen okap, hatda taýýarlykla gelmeklerini arzu edýär. Elbetde ýaşlarymyzyň şeýle ýokary bilimli, hat ýeti hemde taryhy bolup geçen wakalary için öwrenmekleri üçin döredilýän şertler üçin gahrman arka dagymyza, hormatly prezidentimize, arka dagly terdarymyza köp sag bolsun aýdýar. Hormatly bäýatleşigimizde gatnaşyjylar, gadyrly ýerleşler, ene şunuň bilen parahatçylygyň ýaş çaparlary akyl paýhat bäýatleşigimiziň 1-nji saýlama tapgarynyň 7-nji oýunyny hem geçirip gotarýar. Bäýatleşigimizi gurnamaga ýakyndan ýardam beren himayetkarlarymyza özümiziň hoşallygymyzy bildirýär. Hususan Türkmenistanyň Mawtumulad Naky ýaşlar guramasynyň merkezi geňeşine, Türkmenistanyň telewiziýa, radio gepleşikleri we kinematografiýa baradaky döwlet komitetyna, Türkmenistanyň senagatçylary we telekeçiler birleşmesine, Awadan haly açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetine, Aýdyn Gijeler hojalyk jemgyýetine, Muhammed Balkan hojalyk jemgyýetine, Türkmenistanyň Milli Ýaý Atyjylyk Federasiýasyna, Türkmenistanyň Ilmlar Akademiýasynyň Mawtumulad Naky Dil, Edebiýat we Milli Golýazmalar Institutuna, Günnäwar şöklesiniň so haryt nişanly Milli Önümleri Hojalyk Jemgyýetine, Dat meni şerbet önümlerine, derek harit nişanly şokolad önümlerine we seýrek ay gury iýmiş önümleri ýaly milli önümler önürýän telekeçi Meret Meretova, şeýlekem ekologik taýdan arasy we Bergkraft kagyz önümlerini önürýän 7 dogan hususy kärhanasyna özümiziň hoşallygymyzy bildirýär. Biz ýaşlary okumaga, döretmäge, şeýlekem taryhymizi, geçmişimizi öwrenmäge giň mümkinçilikler döretip berýän gahrman arka dagymyza hormatly prezidentimiz arka dagly serdarymyza köp sag bolsun aýdýar. Hormatly prezidentimizin jany sag, ömrü uzak, tutýan tutumly işleri elmydama rowaşlyklara weslensin. Gepleşigi alyp bardy Türkmenistanyň Daşary İşler Ministrliginiň Halkara Gatnaşyklary Institutunyň Halkara Gatnaşyklary Fakultetining 3-nji ýyl talebi Kuwat Mämedow. Hoş, sag bolun.